ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Aya sen görmedin mi? Beni İsraillerden bolan bir cemaatlarını. Olar Hazreti Musa'dan soň özlerinin peygamberine aydan wagtyny olar aýtdylar: "Sen bizim üçin bir padişah taýin et, ta biz Huda ýoluna kafirler bilen jeng eder ýaly." قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Şolaryň peýgamberi aýtdylar: "Aya şu kifayet diýäňizmi? Mümkindir eger size jeng etmelip farz edilse, siz jeng etmersiňiz." Olar peýgamberlerine aýtdylar: "Näme bolupdyr bize Huda ýoluna jeng etmäni? O tahqiq bizi öz ýurdumyzdan çykardylar we awlatlarymyzdan juda boldyk" diýdiler. Pes wagtyki şolara jeng etmelip farz edilenne hemmesi yüze vurup jengden eraz etdiler, meger bir az adamlar sözlerine durup wafa etdiler. Ve Allah tebarek ve taala zalimleri bilýändir. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Şolaryň peýgamberi şolara aýtdy: "Tahqiq Allah tebarek ve taala size Talut diýen adamny padişah etdi." Gowmlary aýtdylar: "Talut ne teliği bize padişah boljak we biz onun laýykdyrmyz padişah bolmaga we oňa mal we mulk ziyat berilmendir" diýdiler. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Şolara peýgamber aýtdy: "Allah tebarek we taala Talutny ihtiýar etdi. Size şonu münasip bildi we şoňa ilmde we bedenine artykmaşlyk berdi. Ve Allah tebarek ve taala öz halan adamsyna padişahlyk berer. Allah tebarek ve taalanyň nimeti kändir we tamam zatlaryny bilýändir." وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Şolarga peýgamber aýtdy: "Talutyň padişahlygyna alamat we nişany şudur ki, sizlere asmandan bir sandyk geler, öz Perwerdigarynyň tarapyndan we Hazreti Musa we Hazreti Harunyň terk edip goýup giden zatlaryndan bardyr. Şol sandygyny ferişteler göterip getirirler. Tahqiq şu zatda Talutyň padişahlygyna we peýgamberiň sözüniň dogurdygyna alamatlar bardyr. Siz eger mu'min bolsaňyz."